Türkiye yurtta bir kanun yaşayan ve işleyen migrantlara karşı görüyen çarelerini güçlendirdi. Son hepdelerde Türk polisiyası yurdun dürlü sevitlerindeki idare kärhanalara giyin gerimli reyitleri geçirip bir kanun migrantların müngörçesini sakladı. Türkmenistanların zahmet migrasiyası üçün saylap alyan esası uğurlarının biri olan Türkiye'de adından 6 Türkmen rayeti saklandı. Başada ençemesi deport edildi. Bu barada Türk metbuğu serişteleri ve Türkmenistanlı migrantlar haber berýärler. A Haber kanalının 16. iyuldaki habarına göre sonky bir aýyň dowamında Türk polisiýasy Türkiýede bir kanun bolýan migrantları gözlemek ve saklamak boýunça geçirilýän reýtleriň sanyny artdyrdy. Bu reýtlerde esasan Türkiýanyň İstanbul şäheri we syýahatçylyk sebitleri nişana alınýar. Soňky 2 güniň dowamyny geçirilen reýtlerde ýurtda bir kanun ýaşaýan 18 sany migrant saklany. Soňky bir aýyň dowamynda bolsa 15 miňden gowrak bir kanun migrant tutuldy we 6 miňden gowrak deport edildi. Galan 9 miň çemeti bir kanun migrant hem deport etmek boýunça resmi proseduralar dowam edýär. Dip habarda aýdylýar. Bellesek giyin gerimli reýtlerin geçirilip başlanmagy Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kanun migrantlar bilen bagly meselede epesli üýtgeşmeleriň boljakdygyny we muny Türk raýatlarynyň tiz wagtda görjekdigini aýtmagynyň ýanyna gabat geldi. Ol bu barada NATO agza ýurtlaryň liderleriniň geçen hepde Litvanyň paýtagty Vilniusda geçirilen sammitinden gaýdyp gelen soň eden çykyşynda aýtdy. Türkmenistanlaryň zahmet migrasiýasy üçin saylap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede geçirilýän reýtler bu ýurtda bir kanun işleýän ýa ýaşaýan türkmen raýatlaryny hem öz täsirini ýetirýär. İstanbulda bir kanun işleýän türkmenistanlaryň dördüsiniň aýry-aýrylykda azatlyga gurrun bermegine göre son hepdelerde geçirilýän reýtlerde azyndan 6 türkmen raýaty saklandy we olar İstanbuluň Tuzla sebitindäki deportasiýa merkezine yerleştirildi. Olaryň sözlerine göre Türkmenistanlar aýry başga ýerlerde we aýry başga günlerde tutuldy. Olaryň biri 9 gün öň, galan 3-si soňky bir hepdäniň dowamynda saklandy. Häzir Türk resmileri işlemler dowam edýär diýerler. Soňra deportasiýa ediljekdi aýdylýar diýip Türkmenistanly migrant anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu barada Tuzladaky deportasiýa merkezi bilen habarlaşdy. 17. iýulda telefona jogap beren Türk resmisi bu ýagdaýlar barada diňe degişli raýatlaryň aklawçylaryna ýa-da resmi hosarlaryna maglumat berip bilýändigini aýtdy. Bu aralykda Türkiýeden deportasiýa edilýän türkmen migrantlary Türkmenistana dolanyp başladylar. Habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä, soňky bir hepdäniň dowamynda deportasiýa edilip watanyny dolanan raýatlaryň sany göz görteli köpeldi. 3-nji ýylda Istanbuluň Ümraniýe etrawyna polisiýa bir banket zalyny reýt geçirip toýa taýýarlyk görýän adamlaryň onlar çatyny şol sany Türkmenistanyň 18 raýatyny tutsak etdi. Olar Türkiýede ýaşamagy ygtyýarnamasy bolmadyk adamlardyr. Dip geçen hepde Türkmenistana dolanan türkmen raýaty gurrun berdi. Türkmenistana dolanan raýatlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, mundan ozal Türk polisiýasy köçelerde bir kanun migrantlary gözleýärdi. Ýöne soňky hepdelerde olar idara kärhanalara, zawodlar, fabriklara reýt geçirip migrant işçileriň resmi namalaryny barlaýarlar. Deportasiýa edilenleriň we biz bilen bir uçarda gelenleriň köpüsi İstanbulda saklandy. Şeýle-de İstanbuluň migrasiýa idaralarynda başga da türkmen raýaty köp. Olara da ýakyn wagtda Türkmenistana deportasiýa ediljekdi aýdylypdyr. Dip türkmen raýaty aýtdy. Türkiýanyň bir kanun migrantlara karşı görüşi güýçlendirendigi barada geçen hepde garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy hem habar berdi. Soňky hepdelerde bu reýtlerin gerimi juda güýçlenipdi. Galbertede soňky aýlarda Türk häkimetleri daşary ýurtlulara şol sanda Türkmenistanlary işlemäge ygtyýarnamany bermege juda kynlaşdyrdy. Olar tas bermeýärdiler diýsek hem bolar Türkmenistandan baranlaryň aglabasy ilki wada alan 3 aýlyk ýa-da 1 ýyllyk wizasy gutaran soň bir kanun işleýärler. Dip neşir 12. iýulda çap eden habarynda aýdýar. Türkiýe geçen ýyl Aşgabatyň haýyşy esasında Türkmenistanlar üçin 30 gün wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Muňa garamazdan Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkiýe henidem türkmen raýatlary üçin özüne çekici uğur bolmagynda galýar. Türk Migrasiýa Idarasynyň 13. iýulda çap eden täze sanlaryna görä 209 miňden gowrak Türkmenistanly kanuny
esasda Türkiýede ýaşaýar. Deňeşdirmek üçin aýtsak, bu görkeziji 15-nji iýunda 213 000 golaýdy. Bu sanlar soňky bir aýdan hem az wagtyň dowamında Türkiýede kanuny esasda ýaşamagy ygtyýarnama alan türkmenistanlaryň sanynyň 4 000 adama çenli adalandygyny görkezýär. Şol bir wagtda hukuk goraýjy toparlar we Türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň türk häkimetleriniň berýän sanyndan ençeme esse köpdigini we olaryň bir kanun ýagdaýda ýaşaýandygyny aýdýarlar. Türkmen hökümeti we medbuat serişdeleri daşary ýurtlarda kanuny ýa bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlaryň sany we olaryň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary hakynda maglumat bermeýärler.